Dilim ucu bilen naharın tagamyny ýuwutman dadyp bolýarmy? Geçenki videodan sonra köp doganlarymyz sorapdyr. Ýuwutman nädip naharyň tagamyny bilip bolarka diýip. Muňa jogap, biziň dilimizde tagam reseptorlary bar. Tagam reseptorlary olar dilin üstündäki kiçi düýünçeleriň içinde ýerleşýän duýuju öýjüklerdir. Olar iýmitdäki maddalar tanap beýne signal berýär. Ýani naharyň süýjümi ýa ajy ýa-da duzlymy ýa duzsuz. Şo tagamlary biziň dilimiz duýýar we netijede beýne signal berýär. Şonuň üçin nahary birazjyk agzymyza alyp, dadyp, ýuwutman, tagamyny duýup tüýkürsek, biziň agzymyza şuňa biz hiç zat ýuwdamyzak. Edil şolar ýaly hem näme? Agyz çaýkamyzdan soňra, agyz çaýkap bolanmyzdan soňra, näç bir kere gowy tüýküremizden hem soňra, biziň agzymyzda birazajyk öl galýar ýa-da azadyk näme suwuň damjalary galýar. We olam netijede tüýkülük bilen garylyp içimde düşýär. Alymlar bu arada näme aýdýarlar? Bu agzyny açýan däldir diýerler. Sebäbi bu suwdan goranmaklyk ýa-ha mümkinden ýa-da gaty kyn.